Essalamualeýkum hormatly gadyrdan dostlar we tanyş bilişler. Dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz özüňize size ýakymly salam aýtýan siziň maşgalaňyza eneňize ataňyza doganyňyza garyndaşlaryňyza hossarlaryňyza ýurduň içinde bolsada daşynda bolsada şonuň ýaly özüňize nirde okap ýören bolsaňyz işläp ýören bolsaňyz janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun hemişede gapyňyzda toý bolsun Tomaşa bolsun. Türkmen mydam ýagşy niýetli bolupdyr, ýagşy arzuwly bolupdyr, ýagşy niýet, ýagşy arzuw mydam adamlaň maňlaýyndan direýär we diresin. Ýagşy niýet etmek, ýagşy arzuw etmek, beýik döwleti gurmak, döwletiňe parahatçylykly, öz ojagyňa parahatçylyk islemek, asudalyk islemekdir. Şonuň ýaly käbir zatlary men siz bilen bölüşesim gelýär. Ol birinji tema, o-da Eýran şasyndan aýtsak, şahenşa diýilýär. 1970-nji ýylda tä 1979-njy ýyla çenli, indi milady boýunça hasap boýunça aýtýan men, şonda dürli döwlet daşyndaky ýurtlar bilen, ýagny Ýewropa bilen zat başga ýurtlar bilen diýseň parahatçylykda, asudalykda aragatnaşyklydy. Ondan nefti, gazyny satmak üçin ýa şony käbir zatlary almak üçin diýseň döwlet, Eýran döwleti ýuwaş-ýuwaşdan ösmegiň ugruna barýardy. Senagat ugrundan, medeni ugrundan, ykdysady ugrundan, syýasy ugrundan we şoňa meňzeşler. Onsoň hasam bir diýseň gowupdy. O wagt Eýranyň jemgyýetem 30-35 million jemgyýeti bardy. Ol aýtýan ýyllamda men. Öz bilşime görä, öz taryhyma görä. Şonda nähili ýagdaý boldy, neft OPEK diýip ýa OPEK nefti diýip şon ýaly mesele ara geldi. Şondan Amerika ýa Ýewropaň adamlary neft gaz alýan adamlar şo nefti öz bahasyny öz isleg bahasyna satmagyny islediler şada. Şada ýok ozam neft OPEK nefti OPEK ýa OPEK nefti şoň ýolbaşçysy elbetde. Şoň kadrdy şoň çilleriň biridi. Bizem ýok diýdi, men öz isleýän bahamda sataryn diýdi, öz döwletimki, öz halkymky diýip aýtdy. Aý, onda bolýa, sen diýdi, öz aýdanyňy etjek bolsaň, biz-de öz aýdanymyzy ederis diýdi. Näme üçin? Sebäbi indi Eýran ýuwaş-ýuwaşdan ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, syýasy ýagdaýdan, jemgyýet ýagdaýdan ösüp barýan ýurduň biridi. Senagat ýagdaýdan ösüp barýan ýurduň biridi. Hä, onýa, onýaly bolsa diýdi, muň öz garşydaşyndan ulanaýyl diýdi. 1963-nji ýylda o wagt Homeýnini daşary ýurda sürgüne goýberýärler. Öňünçä oňa atuw berýärler, ol atuwda alyp galýarlar. Ondan soňam daşary ýurda sürgün etýärler. O Yrakda on üç ýyllap ýaşady. Iki ýyldan soň, ondan soň ony on üç ýyldan soň getirdiler zada, Parize, Pariž, Pariž diýýärler, ony ýa Fransiýada. Getirdiler ony ulanmak üçin. Elbetde syýasy ulanmak üçin. Men şuny açyklap aýtyp bereýin. Syýasy ýagdaý ulanmak üçin getirdiler şahyň garşysyna. Şa ony düşünmedi. Haçanda diýdi, soradylar, biz diýdi Homeýnini getirjek bolýas diýdi, Fransiýa diýdi. Ony getiriberiň öz öz işiňiz diýdi. O yzyny bilenak näme oýunlar bardygyny. Elbetde şa şuny ýaly sada. Özem ýurdam ösüp barýar. Ýawaş-ýuwaşdan. Ondan soň ony getirdiler, ony syýasy ýagdaýda ulandylar Homeýnini. Homeýnini getirdiler, Homeýni-de gelmeden öňünçä gawy süýji sözleri aýtdy. Ýer size ýer bereris, öý size öý bereris, togy mugtuna ederis, gazy mugtuna ederis ýa-da dämi awtobusy mugtuna ederis. Köp zatlary mugtuna mugtuna ederis diýip dämi gowy sözleri berdi. Biz diýdi gideris diýdi, gumda ýaşarys diýdi, sebäbi biz molla, ahun diýdi, biz mesjitlerde bolmaly diýdi. Biz syýasata goşulyşmaly diýip gowy sözler aýtdy. Emma muňa aýtdyrdylar. Şu bilseň şu sözleri aýtmaly. Men aýtjak bolýan zadym, syýasatdan öňünçe syýasy oýlary bilmeli diýjek bolýan, öwrenmeli diýjek bolýan. Dürli-dürli ýagdaýlarda bar. Bu bolýa, geldi 1979-da şamyz gitdi. Ondan soň Homeýni geldi. Homeýni-de şo öňki aýdan sözleriniň tersine. Emma gelenden soň näçe wagt aýtdy şu sözleri, süýji sözleri iliň aňyny aldamak üçin, ulanmak üçin geldi-de, şondan soň her bir içinde bir kommunistler bolsun, demokratlar bolsun, öz başyna isleýänler bolsun, öz dilini isleýänler bolsun, Kürdüstanda, Türkmensährada ýa neme Eýranyň dürli-dürli welaýatlarynda, raýonlarynda aýtsak, şon ýaly şolar basyp ýatyrdylar. Rehimsizlik bilen. Iň soň geldi biziň partiýamyza, iň soň biziň partiýamyzam şon ýaly 1983-nji ýylda basyp ýatyrdylar. Ondan biz mejbur bolup Çykmaly bolduk, Eýrany terk etmeli bolduk. O-da men 19 ýaşymdadym. Çykdyk, bardyk Türkmenistan ata Watanymyzda, ilimiz-günümize ýaşadyk dogan-garyndaşlaryň arasynda. Şuny ýaly ýagdaý. Muny näme üçin men mysal getirýän? Mysal getirýän zadym, ýaňky aýdyşym ýaly, syýasatda öňçe syýasy oýunlary bilmeli. Indi biziň Türkmenistan döwletimiz 1991-nji ýyl, 91-den bäri özbaşdak, bitarap, garaşsyz bolup barýar. Garaşsyz boldy, bagyşlaň. Garaşsyz boldy, şondan soň indi ýawaş-ýuwaşdan Türkmenistan öz zawodlaryny, fabriklerini, institutlaryny, uniwersitetlerini, onsoň gurluşyk jaýlaryny, dürli-dürli ýagdaýlary üýtgäp, üýtgedip dem gurmana başladylar. Ondan muň ýene nebti bar, gazy bar, pagtasy bar, bugdaýy bar, sowatly intelligent oglanlary bar. Ozal mundan näme etmeli? Amerika, Faransiýa ýa-da şunuň ýaly daşary ýurtdaky oppozision zatlardan gurup ulanmaly bolýar. Näme o döwletiň garşysyna? Näme üçin? Oň baýlyklaryna göz tikýär. Oň baýlyklaryna göz tikýär, olary ulanmak üçin ýurdy bulaşdyrjak bolsaň, käbir intelligentlerden şu ýa-da şu ýurduň içindäki narda adamlardan ýa narda adamlar çykypdyr daşary ýurda, şolardan ulanmaly şolaryň garşysyna. Berekella, dogry aýtdyňyz. 1951, 53-nji ýyllarda Azat radiosyny şonuň ýaly üçin döretdiler. Öňe Sowet Soýuzy garşyny üçin, ondan soňam häzir öňki Sowet Soýuzyndan aýrylan, ýagny özbaşdak ýurtlar Türkmenistan, Özbekistan, Gazagystan, Gyrgyzystan we başga welaýatlar, respublikalara garşy ulanmak üçin. Ýa daşary ýurtlarda şulaň aýdanlaryny etmeýänleri üçin ulanýanlar. Hawa. Ýene ştaýda bir ara kep gelýär, gürrüň gelýär, käbir zatlar ýada düşýär. Men siz bilen bölüşsem, o-da şi, biziň ata Watanymyz, ilimiz, günümiz parahatçylykda, asudalykda we käbir ýagdaýlarda ýawaş-ýuwaşdan ösüp barýan ýurtlaryň biri. Näme etmeli? Şoň üçin radiojyň döretmeli, daşary ýurtdakylardan şoňa garşy ulanmaly. Şon ýalam näme etdiler? Yrakdaky garşydaşlaryny ulardylar, ala Saddam Hüseýniň garşysyna, Owganystanda şon ýaly Sowet Soýuzyň goşunlary giripdi, olaryň garşysyna ulandylar, Pakistanyň üsti bilen başga ýagdaýlar bilen ýarag berip zat berip, şon ýaly ýagdaý. Ýemende şon ýaly ulandylar, Siriýada ulandylar, Sudanda ulandylar, Çeçende ulandylar, Täjigistanda ulandylar, olaň Ýaňky dindar, dini adamlar bolansoň, şuny ýaly her ýurduň özi şo garşysyna görä ulanýarlar. Näme üçin bu beýle? Sebäbi iki sany garşylyk bar. Kim bilen kim? Orsýet bilen Amerikanyň gapma-garşy birek-birek bilen. Sowuk uruş. Muňa sowuk uruş diýýärler. Şo bar. Ondan soň häzirem näme boldy? Biri üstüne geldi-de, köpeldi-de, Hytaýam muňa üstüne geldi. Indi Hytaýam uly güýçli döwletleriň biri bolup barýar. Näme üçin? Sebäbi bütin dünýede bazary eline aldy. Jemgyýeti köp, halgy köp. Meň ýazyşyma görä pars dilinden Facebookda soňra gelejekde ýa şu asyrda ýa indiki asyrlaryň başlarynda Indiýa-da goşulyşar. Sebäbi jemgyýeti köp hem köpelip barýar. Hem ekonomiýasy ösüp barýar. Görýäňmi? Bir dürli, bir ýurda bir çozjak bolsalar bir bahana bilen çozmaly. Oň ýadrony oružýasy bar diýmeli, adam hukugyny diýmeli, raýat etmeýärler diýmeli, graždanlary urup ýençýär, horlaýar diýmeli, ýa şol öz intelligent zatlaryny şol ýurda garşy etmeli. Şony bir näme diýýäs biz, abzar diýýäs, bir zat enjam ugruna ulanýarlar şony. Siz abzara enjam diýýäňiz, ýa enjam diýýäňiz, enjam ugruna ulanýarlar adamlary. Ine, 1979-da Eýranda rewolýusiýa boldy. Ady rewolýusiýa. Ady Yslam Respublikasy. Men ony gös-göni aýtýan. Ady. Emma adamlar o taýdan yslamdan zatdan daşrak düşdüler. Näme üçin? Sebäbi diniň adyny ulanýarlar. Mezhebiň adyndan ulanýarlar. Adamlaryň imanyndan ulanýarlar. Özlerine garşy. Hany şo isleg arzuwlar zatlar öň bolupdy ýa Homeýni gelmä gelmäkä aýdypdy ýa gelenden soň başa bardymy? Ýok. Näme üçin? Sebäbi oň daşyny gizlin döwlet diýilýär. Ýagny döwletde penhan, pars dilinde aýtsak, ol howpsuzlyk komitet, howpsuzlyk komitetiň hem üstünden bir seretýän gizlin guramalar bar. Olar döwlet daşyny alyrlar, hemme daşyndakylar hemme gapma-garşylaryny aradan aýyrdylar. Hem-de özlerini gollarlar, olaram aradan aýyrdylar. Indem otyrlar özleri. Ine häzir, ýene näçe aýdan. Hasan Ruhani Iranyň prezidenti gitýär. Ýagny wagty gutarýar. Oň ýerine başga biri gelýär. Pikir etýäň ile-güne hyzmat edermika diýipmi? Ýok. Käbir zatlary bar. Türkmenistanda bar o zatlar. Adamlaň gelin-gyzlaň näle çargat ulanýar ýa ulanmaýar ýa ýalaňaç gezýär ýa neme etýär. O zatlara degip dolaşanaklar. Radioda, telewizorda-da gowy aýdymlary, sazlary goýduryp otyrlar. Şony Iranda gadagan etdiler. Emma şony ýawaş-ýuwaşdan şoňa getirjek bolýarlar. Bu nämäni aňlatýar? Bu aňy aldamak üçin aňladylýar. Esasy zat näme? Bu taýda ýurduň baýlygy. Ýurduň baýlygy näme? Diňe neft-gaz däl, pagta däl-de, elbetde intelligentleň, sowatlyň adamlar. Sowatly adamlar. Olar başarsa ýurtlaryny düzeltjek bolýarlar, dogry. O söwda edip ýa halkyň adyndan gürlänaklar biziň özüm, meň özüm ýalak. Ýa puly üçin özüni satyp ýörenak, ýa oýnap ýörenak, oýnadyp ýörenaklar daşary ýurda çykyp. Elbetde näme, ýurdy parahatçylyk ugrundan ýawaş-ýuwaşdan şu arzuwlaryna ýetjek bolýar. Arzuwymyz näme? Ýersize ýer bermek, öýsüze öý bermek, jaýsyza jaý bermek, sowatsyz adamlary sowatly etmek, narkotigiň öňüne geçmek, ogurlyk-pysgujylygyň öňüne geçmek, her kimiň ýaňky siz aýtýaňyz plastik kart diýýäňiz, bank karty, Perde kart diýilýär. Şoň her kimde özi şoň hasap açyp, bankdan şoň hasabyna döwlet tarapyndan pul geçirmek. Näme üçin? Şo ýaşaýyşda, durmuşda şol adam zaýalanmasyn. Şoň jemgyýeti, şo maşgalasy zaýalanmasyn, oglan-uşagy zaýalanmasyn. Ine Kanada döwletinde, mysal üçin şon ýaly. Emma Kanada döwleti her bir adamdan, her bir alan zadyňdan nalog alýar. Şo nalogam şoň öz halkyň özüni iýdirýär. Olara sen gyzyklanýan bolsaň kitaplary okap görüp bilersiňiz. Her ýylda sen income tax-yňy doldurmaly. Nalogyňy näçe işleýäň, näçe gazanýaň, zat etýäň hemmesini şony doldurmaly. Etmeli şo işi doldurmak diýýänim şo manyda. Menem ýaňy doldurdym, tabşyrdym. Her ýyl hem tabşyrýan. Etmeli işim şu. Aýtjak bolýan zadym Türkmenistan ata watanymyz, il-günümiz diýseň parahatçylykda, asudalyk-da, emma ýawaş-ýuwaşdan ösüş ugruna barýar. Onuň üçin Türkmenistan döwletiniň adyna ýa-da döwletiň döwlet ýolbaşçylarynyň adyna ajy-ajy sözleri, erbet-erbet sözleri aýtýarlar. Olaryň aýtýan sözleriniň manysyndan hem belli. Hiç hili many ýok, ligo, li, neme, logika ýok. Hukuky taýdan hem şonuň ýaly. Diňe bir hapa sözleri aýtmak, iliň ganyny gyzdyrmak, iliň kemçiliklerini hawa, ba, ýok diýlenak. Ýa şäherleň içinde, welaýatlaryň içinde, başga ýagdaýlar içinde. Ol birden bolunýan zat däl. Ýa gahar bilen bolýan zat däl. Men gahar edip ýa urşup ýa ony tankytlanym bilen o iş bitmeýär. Muny sebäbi tejribe görkezdi. Baryp Leniniň döwründen tut, Staliniň döwründen tut, Hruşýowyň döwründen tut, Brežnewiň döwründen tut we häzirki ýagdaýa çenli. Ýa başga ýurtlary gözden alyp görüň, başga ýurtlarda-da şon ýaly. Hiç haçan gahar-gazap ýa duşmançylyk ol hiç haçan bähbit getirýän däldir. Özüňiz görüp otyňyz. Irany näme döwre nämä öwürdiler? Owganystany nämä öwürdiler? Aý propaganda edip, propaganda edip, hatda adam özleri Owganystanda Talybanlar, Al-Kaida, näme Al-Şaab ýa Daeşler zatlar özleri Kuran otlap, Ýa barypdan bir ýerlere bomb goýup zat edip döwletiň adyna goýardylar. We häzirem şeýdip ýörler. Nirden gelýär bi? Bulara kim pul berýär? Bulara kim bir ýarag berýär? Esasy zat näme? Bula ýani şu ýurtlar zatlar Ýewropaň ýurtlary başarsa o ýurtlary bulaşdyrmaly ýaragyny satmaly. Ondanam öz isleg isleg baýasy boýunça-da olaryň baýlyklaryny, neftlerini, gazlaryny, şoň öndürýän önümlerini almaly öz islegi boýunça. Ýogsam şo ýurdy bulaşdyrýarlar. Ýa ýene bir mysal aýdaýyn, indi Türkiýe-de şon ýaly. Türkiýe-de indi bir ösüp gelýän bir ýurtlaryň biri. Indi bir, o NATO-nyň çleni. Hawa. Ýöne indi bir ganymatça öňki ýagdaýlardan bir ösüp gelýär, bir aýtýak, aýtjak bolýan zadym 40 ýyldan mundan ozal ýaňy pes derejededi. Olar, olaň halky gelip hem Iranda iş gözleýärdiler, iş gözläp işlejek bolýardylar. Iranda gelip gazanç etýärdi. Sebäbi Iranyň ekonomiýa ýagdaýy, medeni ýagdaýy, syýasy ýagdaýy hemme tarapdan ýarag ýagdaýy diýseň gowudy. Men häzir sözümi şu taýda keseýin, sizi ýadatmaýyn. Ondan ýene bir aýtjak diýjek sözlerim bar, ýene goşaryn size. Häzirçe hoş sag boluň.